Keçiw orta telekeçiligi ösürmek wagtda döwlet siyasetinden bugurda hormatly prezidentimizin taýsy tagylarlaryndan eýdigderli golluglaryny ruhlanyp döwrewap önümçiligi ýoly goýan kärhanalaryň hatyryna Türkmenistanyň synagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Leva pulaýatynyň Saýat etrawyna ýerleşýän Enay süýt önümleri hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Enay harit nişany bilen ýoly goýulan bu önümçilikde häzirki Tomus paslyny mewsimiň islegli önümine öwrilen doňdurmalyň dürli görnüşler taýýarlanýar. Hususy kärhanada işleýänleň aglabasynyň ýaşlary bolmagy hasam buýsandyrjydyr. Önümçilik üçin zerur bolan sygyr süýde şahsy hojuluklardan satyn alynıp, her günü ortaça çegmalyň 350 litr gaýtadan işlenilýär. Hususy kärhanada süýdüň hil derejesine aýratyn talap bildirilýär. Ýürüte barly hana şertlerine kämil enjamlanan kömek bilen önümçilige berilýän süýdüň ýaglylygy, torşulygy, hemem dikkatlygy takyk barlanyp, ýarymlylyk derejesi öwrenilýär. Süýdüň ýaglyk görkezjileri bolsa önümçilikde möhüm orny ýeleýär. Hususy kärhanada oturdulan kämil enjamlar doňdurmanyň 20-den gowrak görnüşiniň taýýarlanmagyna mümkinçilik berýär. Hususy kärhananyň işgärleri doňdurmalyň daşky bedek aýratynlyklaryna da uly ähmiýet berýärler. Ekologik taýdan arasy ýokary hilli önümler welaýatyň çägindäki dukanlara şeýlede ýurdumyzyň beýleki welaýatlaryň sowda nukatlaryna ugradylýar. Kärhananyň agdy bir işgärleri ýurdumyzda keçiw orta telekeçiligiň ösdürilmeginde döredilýän giň mümkinçilikler edgiderli döwlet gollawlary üçin türkmen halkynyň millilizeri gahrman arkadaýymyza, hemem arkadaýly gahrman serdarymyza hoşallyklaryny beýan edýärler.